Ondan soň musulman doganlar ilm öwrenenmizden soň ikinji zat näme? Amal etmek. Ilm öwrendik, dinimizi bildik, boynumyzyň borjy näme musulman doganlar wajibi amal etmek. Amal ilmiň miwasy diýe. Bilip goýmak bolmaýar, ýanyny hukman näme musulman doganlar amal bolmaly. Dinimiz İslam dini, ilim we amal dini. Ilim we amal dini. Öwrenmeli we amal etmeli. Öwrenmeli we amal etmeli. Amal musulman doganlar ilki bilen farzlarymyzy berja etmeli, ondan soň ýanyna sünnetler bolmaly, ondan soň namaz, roza, zekat, hac, fitre, juma, soňra ýagşylyk buýrup ýamanlykdan gaýtarmak, Allah Taalaň haram eden zatlaryndan uzak durmaly. Her bir işimizde Allah Taalaň razylygyna göre hereket etmeli. Toýmyz, ýasymyz, işmeleğimiz, hemme zadymyz, geýnişimiz Allah Taalaň razylygyna, dinine göre bolmaly. We möhüm zatlaryň biri musulman doganlar ahlagymyzy düzeltmeli. Her bir işte, maşgalamyzda, goňşymyz bilen işimizde, sowdamyzda ahlagymyzy, musulman kişi ahlagyny düzeltmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öwredi ýaly. Kur'an we sünnetde bize öwredilen zatlar musulman doganlar şunça ayet, şunça hadis hemmesi bizim amalymyzy düzeltmek üçin. Bizi dogry amala gönükdirip dogry amala etmekligi öwretmek üçin. Ýöne billik goýduk oňlan bolmaýar musulmançylyk. Ya hepde bir juma gitdik, kılsak 5 wagt namazymyzy kıllyk boldy, tamam boldy. Ýok beýle däl. Bundan başga da etmeli amallarymyz bar. Haramlardan hem gaçmaly, ahlagymyzy hem düzeltmeli, geýnişimiz hem islama göre bolmaly, toýmyz hem islama göre bolmaly, işmeleğimiz hem islama göre bolmaly, sowdamyz hem islama göre bolmaly. Kur'an we sünnet biziň amalymyzy düzeltmek üçin bar. Ýöne bilip goýmak üçin däl. We Kur'an-ı Kerimde ta başyndan soňra çenni iman edip salih amal edenler öwliýa. Salih amal edenler öwliýa. Mesal üçin Allah Taala Kahf surasının 107-nji aýatynda diýär: "İnnellezîne âmenû we amilu's-salihati kânet lehum cennetul firdevsi nuzula." İman edip we salih amal edenlere Firdevs cenneti badyr diýär. Kime? İman edip we amilu's-salihat, salih amal edenlere diýär. Ýöne öz kelläňe görä amal etseň salih bolmaýar. Haýsy amala salih diýilýär musulman doganlar? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine layıklıkta edilen amala salih amal diýilýär. Misal üçin bir bidgat çykaryp öz ýanyndan sowap mı hadip şoňa meňzeş bir zatlar etseň, mevlid diýýär şoňa meňzeş bir zat, bular salih amal bolmaýar. Näme üçin? Çünki Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine laýyk däl. Peygamberimiziň sünnetine, sahabalaryň amalyna bu hil zat bolmandyr. Ýa-da özüňçe bir namaz oýlap tapyp plança ýyjyda kılynýan plança rekatlyk namaz diýsen, bu salih amal bolmaýar. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden zady däl, sahabalaryň eden işi däl. We şoňa meňzeş islenlik öz ýanyndan sowap mı hadip, welawki oň ýanyna getirip Kur'anym goşsaň, salawadım goşsaň, sadakanym goşsaň, bir asly esasy bolmaýan amal salih amal hesaplanmaýar. Ve Allah Teala salih bolmayan amal hem kabul etmeýär musulman doganlar. Şoň üçin näme? Amalymyz amal etmeli we amalymyz hem salih bolmaly. Salih amal boljak bolsa hem Allah üçin edilen bolmaly, niýetiň diňe Allahyň razylygy üçin bolmaly we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine laýyklykda bolmaly musulman doganlar.